Geçen hepde Kırgızstanyň mejlisinde deputatlar Janarbek Akayev, Çolpan Sultanbekova, Mirlan Samikojow parlamentiň başlygy Nurlan Bekşikayew tarapyndan mejlise Sovet döwründe gyrgyn edilen aýdyň insanlaryň awraýyny täzeden dikeltmek boýunça ýürüte kanun teklip etdiler. Muňa meňzeş kanun teklibi Orta Aziýadaky postsovet jumhuriýetleriniň arasynda ilkinji gezek Kırgızstan ortağa çykardy. Mundan öň Baltika ýurtlary, Ukraina, Gürjistan ýaly postsovet ýurtlary arhivlerini açyp, Gyzyl terroryň beýgüne öldürilen aýdyň insanlarynyň awraýyny dikeldipdi. Jurnalist we esimde, ýagny ýadymda atly gözlegi platformasynyň işgäri Mirjan Balibayewiň aýtmagyna görä, Kırgızstanyň arhivleri KGB-niň elinde bolandygy üçin maglumatlary dol girmäge ruhsat berilenok. Bul 1918 yıldan başlap birinci Krasny terror dep koýat, keyinkisi Stalindik repressiýa dep koýat. Bul 30-njy ýyllardan başlap oşol 30-53-njy ýylga çyn Stalindik repressiýa. Al endi 18-nji ýyldan başlap jana graždanlyk soguş ýurunda Krasny terror dep koýat. Kırgız Bilimler Akademiýasynyň Tarih, Arheologiýa we Etnografiýa institutynyň aýtmagy boýunça 40 000 töwere kırgız aýdyň insanlary Staliniň we ondan soňky döwürlerde öldürilip, köpsiniň jesetleri şu wagt içeli tapylanok. Şolaryň gömülen ýerini bilmek üçin hem arhivlere giriş zerur bolup durýar. Onuň daşynda şol öldürilen aýdyň insanlary garalap, halk düşmany edilmegine gatnaşan sözde dörüjülük işgärleriniň hem atlary şol arhivlerde gizlenip saklanylýar. Olaryň hem atlarynyň ortağa çykarylmagy möhüm diýip jurnalist we deputatlar belläp geçdi. Staliniň zulmuna duçar bolanlaryň arasynda meşhur kırgız ýazyjysy Çingiz Aýtmatowyň kakasy Törekul Aýtmatow hem bardy. 1938-nji ýylda halk düşmany ady astynda öldürilen Aýtmatowyň jesedi 50 ýyldan soň ýazga alınmadyk bir mazarlykda tapyldy. Bu wakanyň has agyr görnüşi bizim ýurdumyzda hem bolup geçdi. Türkmenistan Jumhuriýetiniň gurujusy Gaýgysyz Atabayew we onuň ýoldaşlaryny Staliniň gyzyl terror tarapyndan öldürilip ýok edildi. Henize çelli üstü açylmadyk bu mesele gün ýüzüne çykmak üçin bellenen gününe garaşýar.